الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Hazreti Omary Faruk razyýallahu taala anhunyň üçlenji bahşy, üçlenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Hemmeleriňizden muaddibana haýyş etýerin, yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Elbetde, bul silsile we bul bahşymyzyň mowzu we ynwany Gazwaýy Kal'aýy Abul Kudus barasynda, Gazwaýy Tarablus barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhu Emirül Mu'minin we Halifatul Muslimin mukarrar bolandan soň olaryň hem temerkuzi nazary we her kança dakyk fikre mutawajjihdi Şam we Rumyň serhedatyndaky leşgerlere tarap, leşgeri yslamga tarap. Çünki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem talim berenti ki, dini yslamyň özi alemi din bolmaly, tamamy adýanlaryň üstüne galyp gelmeli we dini yslam tamamy jahanyň künju-kenarasyna ýaýramaly, Hoşnesib-u nikbagt ol şahsyýeti ki, neşr we işaati dini yslamga sebep bolsa, elaýy kelimatullaga sebep bolsa we tenfizi ahkamy şeriatga sebep bolsa. Şol jihetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň halyfalarynyň her birekleri köşüş etýärdiler, Yslamyň baýragyn serbulend etse, Yslamyň sahasyny wesy etse we yslamy jahana neşr-u işaat etse. Munuň özi bolmaýar meger jihad fi sebilillah bilen. Şol jihetden muselsel yzba-yz, hefteme-hefte, aýba-aý Şamdaky leşgerleriň yzyndan Kömek iberýärdi. Seriýelerini iberýärdi. Jemaat we guruhlaryny iberýärdi, leşgeri yslamdan silsile-be-silsile kömekany iberip durdylar. We Şamyň merkezi şäheri Dymaşkda takryban 40 müň nefer leşgeri yslam jeme bolup, gerdanawahileri feth edip, bularyň özi fermana muntazirdi ki, indi kaýsy memlekete, Kaýsy welaýata, kaýsy şähere hamle etmeklige bizlerge ferman bolar diýip, şol wagtda öňki dersde eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu wafat edenden soň, olaryň jaýlaryna Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhu Halyfa we emir mukarrar bolandan soň, maslahat bilen we şuraýy sahabaýy kiramlar bilen Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taalany sipahsalarlykdan mazul edip düşürip, olaryň jaýyna Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taalanhuny Sipahsalary leşgeri islam be istilahi imruzi weziri difa'i mantyka we sahaýy islam karar berildi. Wagtyky Dymaşkdaky leşgeri yslamyň içinde bir elan bolandan soň, tamamy leşgeri yslamyň hemmesi Hezreti Omary Faruk razyýallahu anhuga beýat etdiler. Emiril Mu'minin we Halifatul Musliminligine we hamçunan Hezreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu taala anhunyň Sipahsalary Azamy leşgeri Yslam, Weziri Difae Saha we Mantykaýy Yslamlygyna hemmesi muttafyk boldular. Başumuli Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ki olaryň beýanatlaryny öňki mejlisde eşitdiňiz. Soň Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu leşgeri Islamyň emirlerini, serguruplaryny we komandanlaryny jemläp, bular bilen bir meşwere etdiler. Çünki şo leşgeri Islamyň içinde Ahli Bedr Bedr gazwasynda iştirak eden sahabeý kiramlar hem bardy. Ki bular Jelilül-Kadr we her kança pygamberlerimiziň has şagirtleri tanylýar. Bulardan hem hyla-ha neperler bardy. Bir ketdeken şura daýyr etdi we aýtdy ki, indi bizlerge Hazreti Omary Faruk razyýallahu taala anhu tarapdan ferman berlipdir jihadymyzga dowam bermeklige, pişraft etmeklige. Indi alymyzda kaýsy şäherler bar we kaýsy kalalar bar, kaýsy mantykalar bar, kaýsyna bizler hujum ederis, jihadymyzy kaýsy tarapdan idama bereris diýip. Bilahyra bazy sahabaý kiramlar meşwere berdiler ki, Falastinga hujum edilsin, Falastin musulmanlaryň kyblaý awwaly Beýtil Mukaddasyň özi. Şol fetih bolsa we hemçinan Darussultaneti Rum, Rumyň hem temerkuzi we merkezi Darussultaneti şo ýeri. Şoňa hujum edilsin we şol feth edilsin. We bazylar raý berildi ki Intakiýa ki Herkili Rumyň bolýan ýeri. Intakiýa hamle edilsin. Her kaýsy tabadyly nazar etdiler. Bilahyra şol mejlise bir muahidi mesihi bardy ki şol Dymaşk fetih bolan pillasynda Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anhuň ýanyna gelip, munuň özi alaýda sulh edenti we bol musulmanlaryň ahdu peýmanyna dahyl bolanty, amma özi mesihiti. Munuň zehnine geldi ki, men musulmanlaryň şul şurasyna baryp, kömekleşsem, hemkarlyk etsem, şaýat ki, maňa hem bularyň mezit faýdalary ýetişse, şul niýetde bul muahidi mesihiniň özi şol mejlisi şuraga iştirak etdi. We gelip aýtdy ki, eger ijaza bolsa, men sizlerge bir meşwere berjek, Eger kabul etseňiz, bolmasa kaýsy müşgül däl diýdi. Sizler häli bul mantykalara belet däl. Meniň özüm ömrüm şul Şamda we serhadaty Şamda öten. Mantyka we mantyka, saha we saha, karýa we karýa men belet diýdi. Bir mantyka bar ki Tarablusyň ýakynynda diýdi. Bir ketdeken kala bar, kolanyň adyna Kalaý Abul Kudus diýilýär. We bizleriň şul oturan mantykamyzdan takryban 30 mil fasylasy bar diýdi. We şol kalada bir keşiş we askuf bar. Ki onuň özi mesihileriň ketdeken bir danyşmendi, mesihileriň bir ketdeken alymy şul Kalaýy Abul Kudusda bolýar. We muňa şunça mesihiler ehtiram etýär ki, ýylda bir mertebe şunuň kalasyna gelip şu ýerde jeşn alýarlar. We her wagt bularyň özi ogul öýlendirmeli bolsa, gyz göçürmeli bolsa gelip şundan doga alyp gitýärler. We muňa köp belan tahaif we hadaýa alyp gelýärler. Hulasa gaty bir bul Abul Kudusdaky keşşiş we askufga we bul alim we danyşmendi mesihiga mantykadaky merdimleriň gaty ehtiramy bar. We şol her ýylda bolýan bularyň milesi we jeşni bir kançaha gün galan şonuň munakyt bolmasyna. Şo gün Intakiýa u Falastin u Tarablus u tamamy Rum we serhadaty Rum we tamamy Şamyň mantykalaryndan şäherlerinden bu ýere Mesihiler jem bolýar, isaýylar gelýärler we bu ýerde bir bazar guralýar. Bul bazar üç günden ta ýeddi güneçe tul tartýar we munda kymatbaha namaýyşy entikleri we harydu-puruş bolýan esbab-u-alatlar getirilýär. Gaty bir ketdeken bazar bolýar diýdi. Ana şul mantyka eger hüjüm edilse, her ýerden gelen adamlar musulmanlaryň şan-u şöwketinden habar tapar, musulmanlaryň gaýrat-u şahamatyndan habar tapar. Hem bul mantykada köp mallar jem bolýar. Bul mantyka eger fetih bolsa maly ganymatlar köp hasyl bolar. Ondan soň musulmanlaryň aslaha lihazyndan, horaka mowady gyza lihazyndan we hemçen libasu puşak lihazyndan hiç lihazdan ehtiýajaty galman purra bolar. Şul şäher, şul bazar, şul kalaýy Abul Kudus, nahiýeýi Tarablys fetih bolsa diýdi. We Tarablusyň özi hem Şamyň bir bendergasy bolýar. Gara suwuň özi gelip şol Tarablusa degýär we her memleketden kiştilerde mallar, amwaly tijaratýlar şul Tarablus gelip düşüp, şundan soň başga sahalara taksym bolýar. Bul bir merkezi we tijareti ýer. Ine şu ýeriň fetih bolmasy musulmanlarga gaty bir nefebahş her lihazdan diýdi. Strategiki lihazyndan, ykdysat lihazyndan, syýasat lihazyndan, galaba we fetih lihazyndan, her lihazdan musulmanlarga gaty bir faýda bahş jaý. Meniň eger meşweramy kabul etseňiz, men sizlere rehberligem edeýin, rabeletligem edeýin, şol mantyka sizleri alybam baraýyn. Eger meniň şul meşweramy kabul etseňiz, Çünki maňa sizler köp ýagşylyk etdiňiz diýdi. Hazreti Abu Ubaýda bin il-Jarrah razyýallahu anhu aýtdy ki, maňa we meniň familiýalaryma emn berdiňiz we meniň sermaýa u meniň jaýdad u hiç zadyma garaz almadyňyz. Şol jähetden maňa bul eden ýagşylygyňyza derek men sizlerge şul ýagşylygy we şul meşwerany berýän we hemçan men sizler bile bile gitmeklige we rabeletlik etmeklige we şol mantyka sizleriň leşgerleriňizi ýetişdirmeklige amada diýdi. Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu we hamçynan tamamy ähli şuralaryň özi bul meşwerany eşidip gaty hoş boldular. Aýtdylar ki, wakyan bul muahidimiz bizlere ýagşy meşwere berdi. Eger şul gepinde dursa, sadakatlyk etse, bizler bazy hem muňa hemkarlyk ederis, kömekleşeris. Bilahyra ittifaky raý we ittifaky meşwere şuňa boldy ki, şol kalaý Abul Kudus We şol bazarga, şol mesihileriň, kafyrlaryň jem bolýan ýerine, şol jem bolýan günlerinde şo ýerge baýat leşgerkeşlik edilsin we şo ýerge hüjüm edilsin, şol mantykanyň özi we şol kalanyň özi fetih bolsun diýip. Meşwerler birigenden soň Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Leşger-i Yslama hitap edip, Sizleriň içiňizden kaýsyňyz amada ki serleşger bolup, şol meşwere bolan mantykaga sipahsalar bolup, emir bolup, emiri leşger bolup gitmeklige kim amada diýdi. Allah Tagalaň ryzalygy üçin öz janyny Allah Tagalanyň ýoluna wakf etmeklige, gurban etmeklige we leşger-i Yslamga Ha sarparastlyk etmeklige kim amada diýdi. Hazreti Abu Ubaýda bin el-Jarrah razyýallahu anhunyň fikri we bularyň köpüräk bularyň Hitaby Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu te. Amma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu hem tawakkuf etdiler, çünki gününe gelmesin derrew ýene bul özüni piş edip otyr diýip, muny maslahat bilmediler ki özüni amada etmeklige. Eger adymy tutup maňa aýtsalar bosanygam onda icraat ederin, bolmasa özümi piş etmäýin diýdiler dänigim, bularam hamuşlyk ihtiýar etdiler. We Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu anhum sarahatan Halid ibn Welid razyýallahu anhuga ihtiram edip, sen turgunyň we sen gitginiň diýip aýdyp bilmediler. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu hamuş oturdy. Çünki Başga sahabaýy kiramlar hem mantyka belet däldi. Hezreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu örde bar pillesinde başgalar ehtiram edip başgalary hem jaýlaryndan turup kelle götermediler. Bil-ahyra Hezreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu taala anhu bir nowjawan Gödekdi. Hazreti Jafar-y Taýýar razyýallahu anhu Gazwe-i Mu'tada şehit bolan pillasynda bul ýaşajyk oglandy ki, Pygamberlerimiz baryp muny öz gujaklaryna alyp, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem maňlaýlaryny sypap we ezaz-u ikram edip, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň tahty perwerişinde we hemçinen Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň tahty perwerişinde munuň özi gödek bolan te hali ýaňy sakgal muryt çykyp gelýärdi. Wagty ki Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhu Şam tarapa öňki leşgerlere kömek ibermeli bolan pillasynda bular jaýyndan turup bularynyň özi Rugsat diläpdi ki, maňa hem ijaza berseňiz, men hem jihada gitsem, atamyň intikamyny alsam rumylardan we Allah Tagalanyň ýolunda jowanlygymy, janymy gurban etsem, ýa şehit bolsam, jamy şehadaty noş edip, ýa gazy bolsam, kafyrlara şikest berip diýip, şul umytdady. Çünki bularyň özi ketdeje bolandan soň bir gün Enelerinden Hazreti Esma binti Amis razyýallahu taala anha eneleri te. Enelerinden sorapdy ki, Enejan meniň atam näme boldy? Enesi aýtdy ki, Seniň ataň Jafary Taýýar diýerdi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň agasynyň ogly bolýar. Bularynyň özi Gazwe-i Mu'tada şehit boldy we Allah Taala oňa jennetde iki ganat berdi, çünki iki elleri hem kate boldy şol gazwada, şol jihatda ataň iki elleri hem kate boldy. Ta iki el kate bolynçan baýragy öz elinden taşlamady, goýbermedi. Ana şol eden jannysarlygy fidakary üçin ataňa jennetde iki ganat berlen, ataň jennetde jamy şahadaty noş etdi. Jamy şahadaty noş edip jennete baryp, jennetde onuň özi Allah Taalanyň myhmandarlygynda zindelik edip ýör. Allah Taalanyň özi bizlerini hem imany salamat bilen ataňa ýetişdirsin diýip, bir gün wakyany beýan etdi. Soň şo pillesinde Hezreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhu aýdypdy ki, men inşaallahul aziz gödek bolsam, jowan bolsam, Rumy kafyrlardan, Şamy kafyrlardan atamyň intikamyny alaryn inşallah diýip, munuň özi şo pillesinde aýdypdy. Bilahyra bul gödek boldy, jowanlyk halata ýetişdi. Hezreti Abdullah ibn Uneýs Juhani razyýallahu taala anhunyň tahty fermanynda bir jemaat neferi Hazreti Omar razyýallahu taala anhu Şam tarafa nusrat we kömekany leşger ibermeli boldy. We soň şo pillasynda Hazreti Jafar, Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhu turup Hazreti Emirül Müminin Omar Faruk razyýallahu anhudan ijaza diledi ki, ijaza berseňiz men hem Şu leşger bile bile gitsem Şam tarapa we baryp atamyň intikamyny alsam diýip ijaza diledi. Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu taala anhu nowjawan sahabalaryň içinde köp bir sahawatmand, başujaat, bagaýrat nowjawandy. We bularyň suratlary hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek suratlaryna meňzeýärdi şekillerine. Şekli mübareklerine meňzeýärdi. We hemçen syratda hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlaklary ýanak ahlak bardy çünki Pygamberlerimiziň ata dogan. agalarynyň oglunyň ogly bolýardy, pygamberlerimiziň inileriniň jümlesindendi. Wagty ki, bul Hazreti Abdullah ibn Uneýsi Juhani razyýallahu taala anhu öz leşgerleri bilen kömekhana Şam memleketine Dymaşka Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu taala ýanyna ýetişdi. Şo leşgeriň içinde şul nowjawanymyz hem bardy. Soň hiç kim jaýyndan turmandan soň, bularyň özi jaýlaryndan turup aýtdy ki, men egerçi hemmäňizden ýaş kiçi bolýaryn, menden ketde-ketde buzrugwar sahabaýy kiramlar bar, ata, ata jaýynda meniň atamyň ýaşdaş, omurdaş, atam bilen bile jihad eden, Bul mejlisde, bul marekede moýsefitlerimiz bar, ketde serdarlarymyz bar, emirlerimiz bar, hemmeleriňiziň ijazaňyz bilen meniň özüm Medine-i Münewwereden täze geldim, şowk edip geldim, jihad etmeklige we atamyň intikamyny almaklyga maňa ijaza berseňiz, şul gazwa-u seriýede meniň özüm gitsem-u rumylaryň mukabylasynda jihad etsem diýip, bularynyň özi jaýlaryndan turup pişnihat berdi. Bu nowjawanyň mübarek ýüzlerini görüp, pygamberlerimiziň zamanlary sahaba-i kiramlaryň ýadyna düşdi. Ähli Bedr sahabalar agladylar. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radiyallahu ta'ala anhu bu nowjawanyň gelenini görüp, we munuň jürat we şahamatyny görüp agladylar. Hazreti Jafary Teýýar razyýallahu taala anhu bularyň atalary, bularyň hemdiwallary bolýardy, olaryň hemdiwallygy, bile jihad edenligi ýatlaryna düşüp, agladylar. We aýtdylar ki, Eý Abdullah ibn Jafar, wakyan sen Jafary Teýýaryň perzendi ekeniň diýdi. Sen bu gün ataň ýoluny mähkäm tutup, ataň yzyny yzarlap, ataňy ýatdan çykarman, sen şu nowjawanlygyňa şunça masafa safarlary taý edip, seniň özüň jihad fi sebilillah üçin, elaý kelimetullah üçin we ataň intikamyny almaklyk üçin Seniň özüň gelipsiň saňa bul şujaatu bahadarlygyň, saňa bul gaýratu şahamatyň, saňa bul Allah subhanahu we taalaň ni'meti uzmasy mübarek bolsun diýdi. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anhu aýtdy ki, egerçi sen ýaş kiçi sen, egerçi sen nowjawan sen, egerçi sen täze gelen häli meýdany jihada meýdany karizara, Lekin seniň bul yhlasyň, seniň bul gaýrat-u şahamatyň, seniň bul adab-u ehtiram-u ahlakyň, seniň ol ataňyň berkiden gurbanlygy bolup dursa, inşallah sen kamýap bolarsyň diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Men seni mana şul gitjek leşgeriň hemmesiniň üstüne emir mukarrar etýärin diýdi, egerçi ýaş kişi bolsaň hem. Aýtdy ki, Abdullah ibn Jafaryň baýragynyň aşagynda 500 nefer Sahaba-i kiramlardan we hemçünan leşgeri islamdan amada boluň ki sizleriň hemmäňiziň üstüňize Abdullah ibn Jafar emir mukarrar etjek diýdi. Subhanallah. Bil ahira Sahaba-i kiramlar hoş boldular, begendiler. Hazreti Jafar-i Teýýar radıyallahu ta'alanyň ogly bizleriň kömegimize, bizleriň hyzmatymyza täze nefes jihad fi sebilillah we ilaý kelimetullah üçin gelipdir diýip. Sahabaýy kiramlardan bir jemmi gafyry amada boldy şu leşger islamda bardy. Ki olaryň içinde nirde ýaşulusy Moýsefidi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Es-sabikunel awwalun sahabalarynyň jümlesinden dosty wepadary, dosty samimisi Hazreti Abu Zeri Gaffary radıyallahu ta'ala anhu bardy. Hezreti Abu Zer Gaffary razyýallahu anh jaýlaryndan turdy aýtdy ki, Bul nowjawanymyzyň baýragynyň aşagynda awwal bilen jihad etjek mana men diýdi. Bawujudi ki men moýsefit men. Men munuň atasyndan hem ýaşym ketde. Lekin bul nowjawanyň bul gaýrat we şahamatyny, bul atasynyň yzyny yzarlap gelenligini we munuň bul joşy imanysyny görüp, meniň imanym joşa geldi diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Soň Hazreti Abdullah ibn Abi Wakkas, Amir ibn Rabia, Abdullah ibn Uneýs Juhani ki şunuň emiri bolup gelipdi, mutawajjy boluň. Hazreti Omar razyýallahu ta'ala anhu emiri leşger mukarrar edip iberip goýberipdi. Olar hem şularyň baýragynyň aşagynda men gitmeklige amada diýip jaýlaryndan turdular. Hulasa 19 nefer bedri sahabalardan Bedri sahabalardan we başga 491 sahaba leşgeri islamdan amada boldular. Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhuň baýragynyň aşagynda. We bularyň tahty ymaratynda bularynyň özi Tarablus we Kalaý Abul Kudus tarapa jihada gitmeklik üçin. Bil-ahyra Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu taala anhu bir baýrak gurşap, bul baýragy Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu taala ellerine berdi. Hazreti Wasyla bin Esqa razyýallahu taala aýtýar ki, Bizem şol leşgeriň içinde bardyk ki, şol leşger ki Kalaý Abul Kudus tarapa gitmeklige amada boldy. We serkerdegi we sypahsalary Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu taala anhu. We men munuň gapdalynda be tawri bodyguard gapdalynda bartym diýýär Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu taala anhuň diýýär. Bizler diýýär on bäşlenji Şabanda on bäşlenji Şabanda sene on üçlenji hijride Şabanyň on bäşlenji gijesi teki bizler şo pillasynda hereket etdik we rahberiýi şol muahidi mesihi bilen ki, onuň özi bizlerge ýol görkezýärdi we şol mantykaça bizleri alyp barmaklygy şunuň gerdenine Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu anhu goýupdy diýýär. Bilahyra bizler hereket etdik diýýär. Ýolda gidip barýardyk gije diýýär. Aýyň özi tulup edente dolup duran aý diýýär. Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Eý Ibni Aska diýdi. Eý Ibni Aska, bizler nepbela bir hopsurat, hasin-u ziba aýda karar aldyk ki behterin mahluky Allah subhanahu we taala muny halk eden bul ýagtylyk aýyň aşagynda bizler Allah taalaň ryzalygy üçin elaý kelimatullah üçin safar edip barýarys diýdi. Soň men aýtdym diýer, ýa ibni ammi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem, eý Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem agasynyň ogly Abdullah ibni Jafar, Şaban aýyň ýarymy boldy we bir mübarek gijesinde bizler safar edip barýarys diýdi. We şul gijede ryzklar ýazylýar her bendäniň aýynda ýylaça iýjek ryzky we kim wafat etjek, kim zynda galjak umurlar ýazylýar we başga boljak işler şul gijede ýazylýar diýip şo diýdim diýýär. Hezreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhu aýtdylar ki, onda men şu gün niýet etjek we erte men roza tutjak diýdi diýýär. Soň men aýtdym diýer ki, seniň bul barýan ýoluň bizleriň bul gidip barýan ýolumyz jihad fi sabilillah, gije ibadet etmeklik we gündiz roza tutmaklykdan görä köp fazylet we şerafaty kän. Şol jähetden meniň meşweräm şul ki, siz nefli rozadan görä, şol leşgerleriň ki üstüne emir mukarrar bolduňyz, şularyň kentrulyna we şularyň weziýetlerine we şularyň hifazatyna, ikmalatyna köşüş etseňiz, bul rozadan görä hem size zyýada ejir beriler diýdim diýýär. Bilahyra, şo diýşip gürrüň edip barýardyk diýýär. Bilahyra bir mantyka baran pillasynda bir maýdarak gala bar eken, şol galanyň duşundan ötjek pillasynda bir moýsefidiň özi bizleriň bul jemaamyzy görüp diýýär, bizleriň allarymyza tarap çapalady diýýär. Soň bizler hem muny görüp durduk diýýär. Bul çapalap geldi, gelip leşgeriň o tarap bu taraplaryna garady. We ondan soň şu baýragy göterip oturan Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhuň ýanyna bardy. We munuň ýüzüne garap durup aýtdy ki, sen aýa Muhammed Rasulullanyň ogly bolýamyň diýip sorady diýýär. Subhanallah diýip awaz edilen. Ýaňky moýsefiriň özi. Soň Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhu aýtdylar ki, Ýok, men-ä Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ogly bolam ýok diýip şo diýdi diýýär. Soň aýtdy diýýär, seniň iki gözüň ortasynda seniň maňlaýyňdan nubuwatyň röwşenligi, nubuwatyň ýagtylyklaryndan bir ýagtylyk görünýär diýdi diýýär. Subhanallah diýip awaz berdi. Soň Hazreti Wasyla bin Esga razyýallahu anhu aýtýar ki, men aýtdym diýýär ki, bul nowjawanyň özi Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň atadogan agalarynyň ogly bolýar diýdim diýýär. Soň bul moýsefiriň özi aýtdy diýýär ki, wakyan Meniň özüm tanydam ki, nubuwatyň damarlaryndan bir damar munuň pişanysynda bir nuruň özi ýalkym urýar. Şondan men şul 500 neferiň içinden şuny tanydym diýdi diýip, subhanallah diýip baba jigim. Soň Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhu aýtdylar ki, Aýa sen Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemi tanyýarsyňmy diýdi ýaňky Moýsefitge. Ol aýtdy ki, näme üçin tanamaryn men? Bizleriň kitaplarymyzda ady, sypaty, jaýy, tamamy alamaty nyşanalary Towrat we Injilimizde bizleriň basarahat aýdylan men näme üçin tanamaryn? Nyşana be nyşana Muhammedur Resulullany tanyýaryn we hemçen şonuň neslu neseplerinden men tanyýaryn diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Soň Hazreti Abdullah ibn Jafar razyýallahu anhu aýtdylary ki, Onda seniň özüň näme üçin musulman bolaň ýok sen iman getirginiň, musulman bolganyň, kelime okygynyň diýdi diýer. Soň bul Moýsefidiň özi öz iki elini asmana tarap göterip aýtdy ki, Mana şul gök gümmeziň eýesi wagtyky halasa men musulman hem bolaryn diýdi diýer. Subhanallah diýip owazy bilen. Ýagny bir wagty bolar ki bul mantykalaryňyzyň hemmesi fatih bolar, men musulman hem bolaryn şul gök gümmeziň eýesi halasa, ýagny Allah Tagalaga neme etdi diýen yşara etdi ki Allah Tagala halasa men musulman hem bolaryn, şol jihetden men sizlere hoş geldiňiz aýtýaryn, haýra makdam aýtýaryn, sizleriň ýoluňyz ak, ýoluňyz barhak, kamýabu, izzet-u abruý, pişraftlyk sizleriň alyňyzda bar, bigam gidiň diýdi, dänigim bul pes yzyna tarap gaýtdy diýýär. Subhanallah diýip owazy bilen. Bul awwelin hoş habarlykdy bizlere Allah Tagala gaýypdan bizlerge ýetişdirdi diýýär. Bil ahyra bularynyň özi Kalaýy Abul Kudusa tarap hereket etýärler. Inşaallahul aziz galan wakyalary we bularyň eden jihatlaryny, gaýrat we şehamatlaryny silsile be silsile huzurlaryňyzda aýynda mejlislere beýan ederis. Allah Subhanahu we Taala bizleriň hem nowjawanlarymyza, moýsefitlerimize, sagyr u kebir, baý u garyp hemmelerimize sahabaýy kiramlaryň nowjawanlaryndan Sahaba-i kiramlaryň moýsefitlerinden, sahaba-i kiramlaryň ketde-u-küjük hemmeleriniň beren gurbanlyklaryndan, eden hyzmatlaryndan, wepadarlyklaryndan, yhlaslaryndan, gaýrat-u şehamatlaryndan sabak almaklyga we öz dinimizden, Kuranymyzdan, imanymyzdan, mesjid-u medreselerimizden, nizam-y islamymyzdan difa edip, gaýratmendana we imany halys bilen, imany kamyl bilen Sadakat bilen, taharat bilen, takwalyk bilen, haýr-u bereket we yzzet-u abru bilen zindelik etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýesifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin. Bi rahmetike ýa erhamer.